Enne bolsa hormatly prezidentimizin Türkmenistan'ın senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 13 ýyllyk münasibetli geçirilýän serige hemem birleşmäniň agdalarynyň maslahatyna gatnaşylary ýeberen gutlugy bilen taşadýar. Hormatly telekeçiler, gaderli serige we maslahata gatnaşylar, sizi Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 13 ýyllyk münasibetli geçirilýän seriginiň hemem birleşmäniň agdalarynyň maslahatynyň öz işine başlamagy bilen tüýsürekden gutlaýan. Bu davaraly çärelen geçirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watyny ýylyna aýratyn many mazmuny eýe bolýar. Çünki berkarar döwletimiziň garaşdyrylynyň 30 ýyllygynyň giňden bayram edilýän ýylyna gurulýan serigi hususy telekeçiligi ösdürmäge gönükdirilen syýasatyň üstünlikli amala aşyrylýanyny, ýurdumyzyň telekeçilerine berilýän döwlet gollawlarynyň öz miýewlerini berýänligine şaýatlyk edýär. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň gadananlarynyň hususy pudoň ýeten sepkitleriniň gözden geçirilişine öwrülen bu çäreler hususy harit önürjüleň önürgen önümleriniň möçberini içerki we daşarky bazarlarda artyrmaga, maýagoň we innowasion işgörlügi ösdürmegiň has möhüm ugurlaryny kesgitlemege ýardam berýär. Ediz adamlar, mehriban dostlar, döwrüwe bazar gatnaşyklaryny kemale getirmekde, ýurdumyzyň ykdysady we durmuş syýasatyny özgertmek boýunça işleri ýerine ýetirmekde hususy pudogy uly orun degişlidir. Şoňa görä häzirki döwürde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi hususy başlanýyşlary netijeli ösdürmekde amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertleriniň döredilmegi bilen döwlet gollawlarynyň peýdalanýan telekeçilerimiz ata watynymyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmaga münasip goşunty goşýarlar. Ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň 2010-2025 ýyllar üçin maksatnamasyna da döwlet hususiýetçilik hyzmatdaşlygyna hojalygy ýüretmegiň netijeli usullarynyň giňden ornaşdyrmagyna, bazar gatnaşyklar şertlerini telekeçiliň bu işlere işçiň çekilmegine uly ähmiýet berilýär. Şoňa görä biz geljekde de kiçik, orta we iri telekeçiligi ösdürmäge iler tutulýan ugurlaryň bir hökmüne garap, bu ugurda döwlet tarapyndan gollaw berilmegini dowam etdirär. Dürli podoklarda telekeçiligiň mümkinçiliklerini giňden peýdalanmak bilen raýatlyň telekeçilik başlanýyşlaryny gollap, maýa goýum işçiligini höwüslendirär. Şeýlelikde döwlete dahylsyz podoň jemi içerki önümnäki 70 göterme barabar paýyny hasam ýokurlandyrär. Hormatly telekeçiler, betarap döwletimiziň alyp barýan açyk gapylar syýasatynyň çäklerini halkara işgör gatnaşyklarym barhary başlanýar. Türkmen telekeçilerine özara bähitli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň giň ýollary açylýar. Telekeçilik ýurdumyzyň dünýä ykdysady ulgamyna goşulmagyny we işiň öňde barjy usullaryny geçmäge ýardam edýär. Türkmenistanyň bütün dünýä sowda guramasyny synçy derejetine eýe bolmagym ýurdumyzda önümçilik düzümlerini ösdürmekde, eksportyň möçberini artyrmakda we bazar özgertmelerini durnukly ugry öpçüni etmekde giň şertleri döredýär. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllygy münasibetli guran medeni durmuş we önümçilik maksatly desgalarynyň ençemesi açylyp ulanmaga beriler. Ýurdumyzyň sebitlerini ösdürmekde, paýtatymyzda tapgyrlaýan taslamlary durmuşa geçirmekde hususy guruluşy kärhanalaryny uly orun degişlidir. Telekeçiler ýokary hili we ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän guruluşyk serişdelerini öndürmekde de gowunurjy netijeler gazanýarlar. O wetine toplumyny olaň alyp barýan işleriniň toplumlaryň hemem utguşykly ýoly goýulmagy has gowy netije berýär. Ýurdumyzda ýokary hili gök bagça önümleriniň, meweleň, beýlek azyk önümleriniň bolçulugynyň döredilmegi, olaň özümizden artýan böleginiň eksporty ugradylmagyna mümkinçilik döredýär. Türkmen telekeçileri senagat we owu hujuluk önümleriniň şeýle-de hyzmatlaryň daşar ýurt bazarlaryna ornuny puwtulandyrmaga da möhüm ähmiýet bermeliler. Beýleki döwletlerden getirilýän haritliň orun tutýan önümleri özümizde önürgen täze önümçilikleri giň gerim bilen işe girdip täze iş orunlaryny döretmelidir. Ekologiýa syýasatyny durmuşa geçirmäge şeýle-de hyzmatlar ulgamyny, elektron sowdany ösdürmäge gönükdirilen maksatnamalary amala aşyrmaga uly goşunt goşmalydyr. Senagatçylyň we telekeçiliň bu serigisiniň hemem birleşmäniň agdalarynyň maslahatynyň ýurdumyzda telekeçiligi döwrüň talaplaryna laýyklykda ösdürmekde, toplumyň tejribeleri durmuşa ornaşdyrmakda uly ähmiýetiniň boljakdygyna ynanýan.
Hormatly Türkmenistan'ın Senagatçılar we Telekeçiler Birleşmesinin agdalary. Sizin ähliňizde Türkmenistan'ın Senagatçılar we Telekeçiler Birleşmesinin döredilmeginiň 13 ýyllygy münasibetli geçirilýän serginiň hemem birleşmäniň agdalarynyň maslahatynyň öz işine başlamagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow.